Çağırın oğulları. Zastavki yapılan mı? Zastavka de, dastavka. İsteyen müydeki? Neme gerek, avluk dövlük neme gerek, neme gerek, avluk dövlük neme gerek. Oğlunu gerek misin artık? Neme gerek, avluk dövlük neme gerek, neme gerek, avluk dövlük neme gerek, neme gerek, avluk dövlük neme gerek, neme gerek. Ayağını sumku neme gerek? Emirden gerek misin artık? Gerek bolon soň elinde almışlar. Olmadı mı? Oy. Zanıtam. Allah şükür. Özüň dogman. Şuma begencim çay yok da nereden? Öyle mi? Ilmi dam begenip ketsen am sana begenip gelmek gowy yaraşy. O yara şey. Ya. Men şeyin de tanım. Şey aktör bolmagyna näme sebäp boldy? Merdan sol men özüm bilip menne bar. Doğru aytam. Ýöne teatrda işlemek maňa netip etmedi. İşemedin. Yok. Sebäp näme? Tebe iki kärm adamın. Ikinci garyň näme? Tokur. Çyndanam. O, 6-njy sırada tokur. Eýway. 20 ýaşylam stajym var berdi proje. Şu iki kärň içinde gezmiyordum, ondan çıktım, ondan çıktım. Ay ýöne medeniyet sunuwat. Nereden san onu sana aytmak gerek gelirdi, o ödetirdim. Hiç geldi, bolmady. Magnit çekip durdy ýa. Çekip dur. Ondan ahyrym nefçiler medeniyet köşkü var şumat, täze no soň açylan şumat, şu taýda rahmet çeken. Bu taýda özümçe öz halk teatrı öğretdim. Hüwetçen artist oğlançyklary, gyýlary güýjümiň ýetdiginden terbiýe beren. Negativ kritikalar bilen araňaýly. Gowdar. Kany ýalarmy? Kat köp ýalar. Bu artist bolun, başy bolun tapal ýok. Bir adyjyk bir derejä bardygça negativ köp bolan eken. Negativ tanqidlary haçan duýup başladyň? Negativ tanqidlary wetçikden soňra duýup başladym. Şonu da bir adyjyk bir elbette Murat Mollaň adaby bilen, Ballimyň adaby bilen belli bir derejä bardym. Şonunam ýok negativde de ýok, pozitivde de ýok. Ondan diýjek. O doluk tanaýalarym, goňşym bolumyň ýene bir zat, klassdaş, garnaşlan. Sen halýan? Men halayan. Negativ. Netije çıkarmak için конечно gowy. Yok, men rolun halayan ýani. Entek men barada pikirlenmem garamak. Selemi. Ay, halamardın da seni. Olardan hem gerekli adalyp bolýar, ýani yüz bermedimden gowy ýok da. Men pikirimçe. Men şu wagtda sen pikiriň wajyp maňa. Ýok, gowdan etme. Aram ýok. Syomka gidip duran wagty. Senariýadan çykyp toz saptaýan ýerleň, improvizasiýa diýen ýerleň bolýardymy? Dogry maýdan. Hemmeden paşdy improvizasiýa. Ba? Atlyny düşürýän baýlarymyzda, düşürýän gyýtga filmlerimizde paşdy şo hemmeti improvizasiýa. Näetip ben improvizasiýa öwrendim. Şu ýat geçdim pek boldy. Onuň şu manyny bilýän, teksti bilýän Födor'un ýanyna onuň şu taýda improvizasiýa tokmal bolýardy. Onuň şeýtdiribem şu improvizasiýaň ufatlygyny öwrendim diýsem ýalňyşmy. Ne döwletde aýdalla bildirme rubrikasy. Gatyrlyklay şunu. Rubrika bilen näme tanışlygyň bar? Aha. Jaňa diýatmy onu? Hawa jaňa. Aýmek boljak geldi. Naharhan. Alo, salam gyýly. Salam. Gowum işleýär tamam. Hawa ýa, gelin. Näme naharlaňyza? Naharlanmadan bir naharlanmadan ikinci naharlanmadan aýdy bereyim. Hawa, ikinji naharlardan Naharlardan tereden soğuk bilen, soğuk jarpı da qoğurlan. Otin kartoşka bilen soğanca. kalbasa çörek barmy? Kalbasa, çörek var. Onu şol deme bolsa selfie düşüp bolýam, kaşa kalbasa çörek bilen. Yapman. Bolly. Onu var da deden, dul kofe da bolsa var ýandan. Bilmedim. Burçlu kola. Aha.
Burskol. Onun kaptalından mara. Turşan. Oradan bir adar 1 litr koyayım mı? 1 litre da. Burskol. Onun neme turşan kokteyliniz var mı? Var, turşan kokteyl, kurnişli var, turşan bananlı var, Rafael'lı var, şokoladlı var, maloşlı var, hayır turşan var. Onda da dedin, fülgünetli kutavam ol, fülgünetli yoktur kutabımda ne? Yok, o da piştirlik var. Oğlum koyun, ilk görün halarsınız. Ne yaptın o? Hava. Ol, biliyor musun bir kino var da? Hava. Biliyor musun kovoklu, ak düğün nahar var, biliyor musun? Asıl taçın. Var ha? Hava. Ay dedem pakir. Bayaydı da son idi dayanın sondan. Ay ütülen tavuğa mı da ya yok ben demede. Bu tabi değilmiş de hepsinden. Doğru. O kutavedin. Ne istemek? Fogonun yerine var sonra fogonlu mu kutağın mı? Hava. Onu da Hava. da dedin da onun sonra katı görmeden fogonun yerine alma demeden da içine. Bollu da. Farin ayna diyalay. Bollu da. Kesir makalım ya sarı kaynatma diyalay. Hava şey. Da dedi uluç var ha tüycü limonatayın. Limonun farin demet ya da. Bollu da. Bu tatlı ne sana değil? Bu taptan 2 tane de işte yanımda da bir var. Ona da verim, bana da verim. Yeter mi sen şu? Yeter mi kara diyen? Ay doysa da böyle. Onda balık var mı? Diyen seri çorun arasında kalose değil mi? Hava ona mı edin? Yani aydım aytayan balık buldu, şu balıktan ama ara demeye gerek de. Sağdan çalıya bağlı mı bilin? Ne yaptın? Aydım aytayan yok da mı abi? Bana yok bana mı? Bah. Onu... Koyunum mu aydım aytayan? Onların koyalım ya. Yo, ak koyun nerede bu? Neme? Yani... Bağlama dedi sağdan öpülün bile. Yok da remont koron nedir o? Yok. Koy remont koyuyorum. Onu... Doğuncum. Bekle şu balık koyun aydım aytayan. Ne sağ çalıyan balıktan. Hava yok men. Yani gayret etten var ama o kadar geçiren de onca bir. Yok man arkayın oğlum. Siz dediğiniz kuşun video kenarı. Bağıra bile önemli yok. Ne yaptın o? Hava. Koyalım mı? Kuşun pidinle kaktel edip vereyim Doğuncum. Yok ben. Yani hem de 20 manattan geçmeler la. Bak hadi. Vallahi da o mesele yok. Katı doğru zaten. Ağzım kep. Temilen düşman. Amerikan pullan 20 manattan içmelerine mi? Ey, ya ama sizi o kadar ben bunu anladım. Doğuncum, edeyim şu kuşun pidinden kakteyle koyayım. Yani var edil şu bile siz bile gurulaş uğradım ha ağzım kepek gitti dinlemedeyin. Yani kolacığım orada kavun tagamlı var mı tuğun? Ba. Onu kavun tagamlı neme napitandan biri gök çay. Bolle. Onu mes çok daha da mes. Şöyle kavun tagamlı çay değil. Ay ikisine de yanımda kan da şöyle de otu da hem de. Ondan sonra mes atlar ne hil olur ka? Biz böyle atıp görelim mi sonra? Tamam mes atıp görelim ha. Ondan ne ıspanaklı çiğslik bolya mı? Yok ben. Ispanaklı. Mesela çibura edip vereyim ıspanaklı. Arasında kurban etini koşup vereyim. Kurban. O yaman kovudu. Şorca vol yandırol. Koşunca vol ya. İlk görelim mi? Hava. Onlar var da dedim. Onlar yok ben da dedim edin yönü düğün kısaladığınızdan bağ olsa işte açır çıkıyanında den bolem gayret edin. Yani düğün kıvırdın bunun kısıveci olmadın. 32 bıraktın. Sence de. O yan kurbağa kallıydın da şorca. Onu sonuna yani kadını bilen uğradan gayret edin. Bol. Ördün ismin salat edeyim ha. İsmi salattanı. Ay salfiyetka neme gerek? Salfiyetka da talayın onu. Bol doğan. Sebebi yok boluyun onun orada mardı da ne tip oldu adet nella. Sol nakarı mardı imeli. Ha şeyler ya. Adın ne mi doğum? Ya. Zan. Ferhat Aydalı gepleşik biliyorsun mu YouTube kanalı?
YouTube Aydalini bilýäňiz mi? Aýdy merdan alyp barýar. Men şuma sok gepleşik oturýarlar bilýär. Ondan wara primoy efir gidip oturdum benim şuma. Yön şeyle var su deme gir gittin de indi bir sumasını yalanını bilmem zangattık diye hiç kim ondan mı ya o? Yani kat sağ ol, canın sağ olsun tamam işlen. YouTube hükmen Aydal'ın her numarını görün hükmen tebin ketiniz var. Ay ya. Aktörçülük kariyeranda näil kynçylyklara gabat gelip gördüň? Doğruyu aýtsam, bähdeşlerden gaty arkana neme dilýän ýerler bar. Şol taýdan kynçylyk çekdim hem. Şolardan näme garaşmalygyny bilip bolanok. Olar biýmede aýtsak bolsaň wara, diňe olardan üstün bol bermeliler. Aslında öde üstün bolup başlaýan eken. Bassaş bolmaly, bässäş bolmaly ýa-da ýa-ni. Ýöne bäsdeşlik bolmasa da öňüçlik ýok. Ösüşem ýok. Öňüçlik ýok. Diýjek bolan zadym şu näme bässäşiňem gow tarabyny görmeli. Soňam gow tarap bar, erbet tarap bar, dogry dämi? Ondan soňra hem özüňe gerek bolan gow zatlar alyp galaýar. Aslında netijede sonra da özümiz hem şeýle kabul edýär, gow tarapyny kabul edýär. Döwletde şu köpçülüklüğünü işte bizim diyen işimiz köpçülüklüğün dörödücülük. Yani şu işte dörödücülük atmosferanı nädip tapyan. Şu nädip dörödýän dörödücülük atmosferanı. Ana özüňem bilýänsiň berdan o dörödücülük atmosfera ýököňiň ot bolup ýanandydy. Hiç gele dörödücülük bolanokdy. Onu şu wagt ikimizdiň gurrun edemizde de oglanlar kamera alyp durmasa, aňyrda oturanlar ýoş bolup diňläp durmasalar, atmosfera dörödüp bolanok. Awa aňyrda oturan çaý demlemese diýjek bolýanym aslında dogrudan müsaade etdiň. Diýjek bolýanym komandaň ýerlikli bolsa, aktyorçuluk sastawyň dogry ýelte, onuň operatorlaryň dogry ýelip etjek bolýan zadyň aslında şu düşürilýän zatlaryň içinde operatorun gaty ullakan demek bar. Ol kadr taýlamaly, kadr birden almaly. Şeyle var şu işleşen oğlumun tuğraçını almayan klimal tapağı diyor kaydını alanda da tuğlama kovoryan tarafın nehil tarafıma senin uze amana ten düşür oturtun olan yönü olur gayret et devlette yine bir ceza par gaytalat beray gayret öleri eyan son içinde de arayı bilen onun sonu döreye da atmosfera sonu döreye ama ay bolulay devletlerde bollayın, vakt bollayın, üye varmalı ya da çörek yemeli da deyip, olur şeyittirip sen gelyen nastroyenyan alfa, o tayda atmosfera bolan. Atmosfera, ne kili dörüye, atmosfera ne şu splaçyonlus. Aktör sastavın bilen, tet rejisörlüğün bilen, sonra tet koyyan da dediğin, onun operatorlüğün bilen, asistentler bilen, operatörün yanına kolorları bilen, kemme peşo, can teni bilen bolanlı, sonlu, şeyle var atmosferi döreyeden ömerden. Siyomus'un plaşatkada da onu aydıp düşündürür yani. Men fikrimçe atmosfera dörötýän zat jebitlik. Onun sen şu taýda tagat 3 bolly, 10 bol, 1 bolly, 5 bolly daň atyp barýar. O zatlar hiç geli taňa bildiren noktalar. Aktör bolmagy bir näçe ýyl bäri arzu edip gören oglun gyzlara näme maslahat berersiň? Öňünde maksat goýduňyzmy? Hökmen şu maksada ýetmek üçin jan çekin. Şu wagtda senin ýadyňda galan sözüm jümle barmy? Ýaşyň ýetip bir mendile ýeten soň ýitiren zadyň ýygyňdan gözle perdetleň ýetişip ata bolan soň awraýyň ogul gyýdyňdan gözle diýen jümle bar. Şol jümle intagam toýlarda hökmen turatda aýdýan şo goşgyny. Awraýyň ogul gyýdyňdan gözle diýilen jümle meni häzirçe ýadymdan çykmadan kalýan. Gatga gördüm. Döwletde wetçikdäki pompan obrazy, roli, personaj nädip döredi? Aýdynmy? Aýda.
Ana ol. Sen demedin. Ba, Hutay kadın nereden? Ne yaptın normal değil mi? qadim adam boldun oturuverdin ay. Ya o ne mi dedin Köň ya? adamlar ýaly. Kadim attım da, kadim pompata. Yani normal mi? Gül ýaly. Yo sen ne? Sen Ben gowy. Ha o normal mi? Emertan. Sen ne benim avadın? Ha, inne ne mi sorun pompa? Neme, ýanky soragym da. Ine şula biraz. Aha. Durmuşda bamy. Edin öyle yok. Ha, oýlap tapdy. Oynattım. Pompa adyňam tokry bolanyň goýdunmy? Yok, pompadım hek kadaktı. Yok hem anı kurban o mümkün o filmde adı bu. 4. seriyanın öňüne teret. Anı kurban gel ayağı da diyor. Ol men mara Mercedes matı. Bar, o şekerdə Balkanı. Onun bu pompa tapılmadı. Soňa maşina alan wagtym. Onun hekka jaňa dip tutaydy bir ýerine mordadan neme dedim. Pompa bar eken şonu hekka dedim Allah maňa uğrat dedim de. Onun bulan mara şol alıp uğratdy. Şu kinoň içine on fallyda men teň maşynyň meňne bilen işläp örendir. O pompaň meni uğratdy mara men taňa dedi. Ey bay, dedim bak, berdim bir pompany. İş olma var dedim de ondan sonra pompa oldu da galaytdy. Şula buradyňda çağalar seni şeýle bir söýýär. Çağalara bir zatlar aýdyp bere. Tanrı, isteğim meni usumdan ayrıldık mı ne var? Ay, dedim bakayım, boyaydı, dinlemedim ne var? Näme aýtdy? Ne bileyim ben dinlemedim ne var? Adamlara ýylgyrtmak, güllürmek aňsatmy? Adamlara yılgırtmak, güllürmek aňsatmy. Ol güllürde niwa güldürip bolanok, yılgırda niwa merdanjan yılgırtyp bolanok. Ýöne her bir adamyň, her bir edýän işi ýa bagşyň ýa artistiň bir zady ýerine düşenne, onu adamlar güldürmegem gerek gel yılgırtmak özünden tebigi tarapdan ýerine düşdi, obraz ýerine düşdi, söz ýerine düşdi, kadrlar ýerine düşdi, özünden yılgyrýarym, adamlar gülýärem. Men şu adamlara men öz mustoklama etjek arzum elmidama. Men mustoklamyň Türkmen halkymyň ýüzüne ýylgyrşy bolsun, şol ýylgyrşylary da men tewekkür bolayım. Ay berekelle. Aýdaly. Köne kinolarda sana suraty düşmäge bir mümkinçilik döredilen bolsa, berilen bolsa. Şol kinoda kimler bilen we kimiň roluny oýnap düşürdüm? Farag Arif bilen düşürdüm. Gowaryatym şoň obrazyny, şoň roluny, şoň ýerine ýetirişini. Ol diňe arduwda galy men. Aýytladım kime filmde. Ene döwletde aýdally howa ýok rubrikasy. Rubrikany gördüňmi? Gördüm. Başladyk onu. Geçti. Sen köne adammy? Ha. Murat Mollany tanaýanmy? Ýene bir. Murat Mollany tanaýanmy? Ayo. Gülküç cevap berenmi? Tanışyň dälmi? Ha. Sen özüňi ýyldyz duýýanmy? Sen özüňi ýyldyz duýýanmy? Ayo. Özüň ýyldyz duýýanmy? Ha. Nähili? Nähil diýdim şuman. Ýöne uçak kelmele bu. Bir porsiýa mantydan doýýanmy? Ýok. Dogrymy näme? Bilmedim. Öýlenenmi? Sen öýlenenmi? Ýok. Öýe geljek gäli gaýdypsyň goýdy ýa-ni. Bir ýerlerini gelnejem orta näme etjek? Esle bu. Men käşin aýdyp dinledim diýjekmi? Töwella barıp gördüňmi? Seriýoz dogrymy näme ýüdüňmi? Ha. Barıp gördüň ha? Ha. Hedilmi? Ha, ýok.
Ya makara oğlum. Toydan kovulup gördüňmi? Aa. Näçe gedek? Aa. Köpmi? Aa. Ya makara. Baran yerinden kovulup görsüňmi ya? Öydäki men hiç adesta bolturna tenlik kendini bilen neme gabaňyşykly olaýmydym. Şäher ara taksyçylyk edýäňmi? Aa. Bu. Eşegiň bilenmi? Aa. Gepleşikden soň öýe barıp ýatjakmy? Yok. Uruşsoň menden galarsyňmy? Aa. Basarsyňmy? Yok. Sen aýyň ýanyna gyýyldymmy? Sen aýyň ýanyna gyýyldymmy? Aýda ýaşaýanmy? Näde bilýär? Ýok. Sen aýyň ýanyna gyýyldymmy? Aa. Aram suga düşýärmi? Aa. Şu gün suga düşülgümi? Doğdun doğru gymlatsana merdan men şondan nime götür. Awa. Aram suga düşýärmi? Yok. Ya makara. Aýda bir gezek suga düşýärmi? Yeni mi? Aýda bir gezek suga düşýärmi? Aa. Egerde ýene de bir sapar öýlenmäge ruhsat berilse, öýlenerdingmi? O, diýem ol, Van Damme ala kol. Ya bir ya karı. Döwletde şu ýaşdan soň gerekmiş zatlar. Yok. Näme gerek? Aa. O. Däden pahir bayaýdypdyr. Näme üçin dinlemediň? Dinlemälisin ha? Nerede bakayım yine? Dinlemedim. Şuna düşündüm ha. Şey dedi gerek. Ay gece günlüğüm ayttan dinlemedim da bana. Son dedin mi? Awa, şo diýdim. Mana des. Owe, gülýär. Bas. Awa. Aylar mı? Hayır, sağ ol. Bizim durmuşumuz gaty gysga. Şu zatlara sarp etmek üçin. Näme zatlara? Bizim durmuşumuz gaty gysga, şu zatlara sarp etmek üçin. Pul bolaýmy? Gepe sarp etmedim. Gıybata gepe. Hiç bir sekundumam, bir minutumam, ya bir nervimim, birce öýjügüni gep gıybat üçün sarp etmedim. Sarp ederdim diňe gelecek üçün, oğulgy üçün, tungadym üçün, dörejüligim üçün sarp ederdim. Şoň üçin merdan ýaşlarymyz we gellerimiz, gyýlarymyz we tüýlenjek bolýan produktdan peýdalanyp hiç bir berilen gıykaca döwri. Şunu aljak döwri gep üçün, gıybat üçün, ýa-da bir yaman niýet üçün, görüplik üçün birce sekundyňam sarp etmän. Döwletde şu durmuşyň manysy nämede? Kaçan manyly bolýar durmuş, kaçan işe howluk gidende. İşe howluk höwetli gidýär. Saat 6 bolýar. Howluk öýe gaýdýar. Teoriýaryň görmäni, çağaçyklaryň görmäni. Öýe howluk gidýär. Ana durmuşyň manysy şondan kalýar. Bagyt be Töýgüdür. Ağlı verliktir. Cevitliktir. Yurt parahatçılıdır. Gelecek olan umuttur. Geçeni geçtiğini bilmektir. Çağa olan, ene olan töýgü. Watana olan töýgü. Öz alyp barýan kärine olan töýgü. Aýdaly gepleşik olan töýgü. pompa bolan söýgü. Uşdoklardan. Ýa alyp barýan işine. Esasy o doğru aýtdyň. Merdanjan esasan mustoklara bolan töýgü. Şu zatlar baranam iň bagtly adam birim kanýan. Edil şu wagt
aýdala tomaşa edip oturan muşdoňa näme diýerdiň? Aydalın inniki taanla yok. Ben tomoset derdim. Merdan alıp bar yani izinde ullakan üstünlük. Ilmidama üstünlük kemraňyz bolsun. Ojoňyza agdy berlik bolsun. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun Allah'tan. Şular ýaly mümkinçilikleriniz bar, şular ýaly atuda atmanyňyz bar. Diňe döretmeli. Şeýle bir söhbetdeş bolun temlenmey. Ben şular bilen bir söhbetdeş bolsam diýip arzum bar. Men geçen taparam bilen bir salarak gurrun etdik. Gaty gowaryan alyp barşyňyzy rejissörüň masalan diými? Tölemä görýärmi uje semýäni bizde sawtyn ko. Diýje golýanym näme sizemine näçe artistlarmy, näçe ýyldyrlamy we şolar barada maglumaty halk köpçüligine şeýle bir tertipläp çykyp ýetirip bilýäňizler. Onuň üçin gepleşende de gatlaşan men begenýän dogry aýdym. Men bir kili içim döken ýalym boldum da bir kili. Ana sana geljekde uly üstünlikler tüýsürekden arzu edýän ilmdama şu muşdokluğy ilmdama ýylgyrdyp güldürüp gez täze rollaň, obrazlaň kän bolsun arkadagly ýurdumyzda, arkadagly serdarly döwletimizde hemişe üstünlik kemraň bolsun. Başgalaň agadan bolsun. Tazy ol merdan. Syomka gidip duran wagty. Şu senaryodan çykyp, rolandan çykyp. Boy. Aytar ya. Sadama diýdi ya. Sene o qassalara öňkürüňe tapmaýar. Biz uje ýadadyk, ýöne operatorlarymyz bar da, turuçy studiýalar. Şolar aňyrdan näde döwletde şuçaga diýen ýene bir jegede gaýtalaý diýdi, sen uje ýadadyň da bilýärmi? Şo Döwletden şuçaga diýen täzeden alaýlar. Ýankyzlar. Enede. Şöyle diýip aýdym. ýene de bir jeta par gaýtalaý gyn görmeseň diýe. O gülýär. Haydi madem içinde. Şon gaýtalar ýalat goýa. Aşağı dinle doktor. Ýöne beren jogaň üçin soň menden gaty görmegin. Ey şondan workanlar. O neme öýdäki bilen maglanşyk tora ýok da biçinde. Ha bollan. Ýöne öýlenjek diýdim. Näme? Ýene bir gene öýlenmäge ruhsat berildi, öýlenjek mi diýdim, o diýem bolýaňa. Näme? Ay. Bagşyna diýem bolýar. Deme diýdi. Gulmaga diýme gelýär da biri. Onuň bu güllüň bir ajaýypdygyny niýe diýdi, onu gül tatyp duran bir ýaş gelin eken. Bir alyp bu güllerden bir söýgüliňe beräýdiň diýipdir da. Vay, ağamcan näme gülýär görküňiz we gülýär tiýretiňiz we Allahyň beriň de söýgüliň. Wagt berjek la ýaly ruhsat beren ok diýdi. Mikrofon aýyp bolýar haklymy? Nede köň adam. Ay bolle dagin. Yok, häzir birden gülsem batar ýaly. Şuna batar ýaly. Öçürüp goýberaymy birden o. Olmadı. Gurlaşma kamsına batat ya. Ondan bilmedim ne bu. Biz bula variant ha. Ýeňlen ýaly oğlum da sen bilen. Tabii Aydaly ýeňle diýdi. Ýeň şeýle däre Aydaly. Diýdi baýatdy. Döwlet mollany ýa-da dinlemedim de. Dinle. Gije günni aýdandyr.